Новогодняя сказка пришла в гости к детям-сиротам. В туркменской столице организовали торжество с подарками, песнями и главными героями зимы. Главным событием праздника стало вручение ценных подарков и сладостей от имени президента Сердара Бердымухамедова и национального лидера туркменского народа Гурбангулы Бердымухамедова. Biziň Döwletler köşgümize Täze ýyl mynasybetli Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň ýollan şa sowgatlary hem-de süýjülik sowgatlary, dürli saz gurallary hem-de 4K interaktiw sanly panelleri hem biziň Döwletler köşgümizde terbiýeleýän çagalarymyzyň şatlygyna şatlyk, begenjine begenç goşdy. Çagalarymyza gelen şa sowgatlary diýseň begendirdi. Şu pursatdan peýdalanyp, Gahryman Arkadagymyzy, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy, türkmen halkymyzy Täze ýyl mynasybetli tüýs ýüregimizden gutlaýarys. Зал, украшенный также и поделками ребят, наполнился атмосферой волшебства. На праздник, наполненный теплом и заботой, поздравить детей пришли известные артисты, а также Аяз Баба и Гарпамок. Воспитанники дворца, многие из которых являются призерами международных творческих смотров, подготовили яркие выступления, пели, танцевали и читали стихотворения. Благодаря господдержке дети, нуждающиеся в особой заботе, имеют все возможности для образования, занятий спортом и творческого роста. Под сиянием огней праздничной елки, в атмосфере радости, веры в чудеса и светлое будущее ребята закружились в дружном хороводе. Эта теплая ежегодная традиция вновь подарила каждому ребенку чувство искренней заботы, позволяя с открытым сердцем загадать самые заветные желания, которые обязательно должны сбыться. Эта церемония проводится ежегодно, напоминая о том, что каждый воспитанник окружен искренним вниманием и надежной государственной заботой. Gahryman Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyz Täze ýyl baýramçylygy mynasybetli ilkinji dürli saz gurallaryny hem-de öz süýjülik sowgatlaryny ýollapdyr. Biz muňa diýseň begenjimiziň çägi ýok. Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza köp-köp sagbolsunlarymyzy aýtýarys. Goý Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, tutýan tutumly işleri elmydama rowaçlyklara beslensin! Täze ýylyňyz gutly bolsun! Sag bol eziz Arkadag, sag bol eziz Howandar, siziň bilen hemişe şat çaglar bagtyýar!